Salam aleýkum. Waleýkim essalam we rahmetullah. Hany oglan gowmyň? Ahun näde men soragym birazajyk zatrak. Başga meselem bir live-da ýa whatsappda sorasam bolmaýamy? Sen ony indi maslahatyň öz elinde gelipdirsiň gardaş. Sora göräýli bilseg-ä aýdarys bilmesek-de bilmeýänligimizi aýdarys. Men şu ölgün Ýarjan tagsyrdan gürrüň berdiň-ä. Hawa. Aý diýdiň oň gitýän ýoly dogry däl hatda oglunyňkyny oturşyga-da çagyrýa näme onuň Muhammetjan Bälke bilen oturşyk etdiňiz. Muhammetjan ahun Bälkäň oturşygy bir ýetekki ýyl munda bolan gürrüň ol. Awwalla ol Ha ýo men täze gördüm. Awwalla ol ýaýradyldy ki, ýöne ol wagt men fezaý mejazy bizre däl bolansoň kän ýaýraman galdy. Insta indi güýçli bolansoň instada-da goýdum. Hawa aýdar sen soragyňy. Ýo şony sen aýtdyňa ýar tagsyryň ýoly oglunyň ýoly dogry däl diýip. Şo täze dämi? Hawa şu täze gürrüň hawa. Täze gürrüň. Ah ahun näde şony meselem biz özümiz türkmen sünni dä dogry dämi? Dogrudyr. Şon ýaly gürrüňleri diýene bagyşla elbetde men bir muga biedebi ýa biehtirami etjek däl. Şon ýaly gürrüňleri şu fezaý mejazy diýde aýtmasak gowy dämi? Munyň bir gowy gürrüň. Maňa Ha. Haýsy men jogap bereýin. Fakat men bir konçka Hawa. Ha. Munyň beter bir gowy gürrüň. Ki şu gürrüňde biz ahunlaň öz aramyzda açylsyn, il arasyna çykmasyn. Näme gürrüň bolsa oturyş hakyna millete inälik hem şi, şuňa görä amal etmeli diýip fetwa bersek beter gawy. Emma gynansakda şol seň aýtýan sürgüniň men gitdim bilýäňmi? Seň aýtýan sürgüniň ki bar ahim men at tutsam bar ahim bir täsip etýärler nagadarlary benderden o bar ahim kesir piş kemmer o taraplardan kelal taraplardan ileri bakadan aşak bakadan hulasa näçe ýerde biz baryp oturyşdyk şu bir Ýöne bir dostluk diýen ýalak bir öz aramyzda açylyşaýly diýip bilýäň. Ozam şolaň oturyşyňda zaý edeňde, şo baryp bir süýjülik bilen gürrüň edeňde, görseň bir düşünen ýalak bolýa. Sen bilen bir mähebbet bilen garşy bir gelýä. Bir aňlan ýalak bolýarlar. Ozam sen bar yzyna çykyp gaýdaňda, yzyňdan bir welwele döretýärler dogrusy. O, falanyda gelipdir, bilmem nauzubilla wehhabide gelipdir diýip külli mantaga şuny ýaýratýarlar bilýäňmi? Onam seň aýtýan adamyň al artdym. Şeýtjekde bolluk özi bir diňe bir özüm däl. Palança ahun biz elhamdülillah. Emma gynansak-da bular şony tüýjük bilen bir gürrüňde şolaňda şu öz aýtýan kefinden indi ýazmaly-la, yza gaýtmaly-la, hä şeýlemi ýa diýmeli. Şondan yza gaýdybilmäni, gaýtam öňküden de beter öe sürmän durdular. Hamana şu wagt özi meň öz öýümde ketap bar. Soram hususyňy iber diýseň ibereýin. Aýda at tutasym gelenok. 17 ýyl munda ol kitap ýazan adam bar. 17 ýyl munda ol. Kebar aýat bir gün bolmaly. Dogry. Aýat 3 gün, 3 günden izafa bolsa mekruh tährimi haramyň hökmünde türkmen ilaryna pişirilýän zat haram diýip goýupdyr şo. Ozal men şo bilen hususy baryp oturyşdym-da, özüm gürrüň etdim, zat etdim, ahun aga, Meseläň hakyny dädi, başga bir gürrüňdi. Ahun aga sen bir ulakan adam, alaja dakynmak dogry diýipdir bilýäňmi? Şu alaja dakynmak dogry diýemde, men baryp üstesine oturyşamda, gürrüň edemde, soran ahun aga sen bir millete baş bolup bilen adam, sen gaýrat et-de şu gürrüňini aýt diýdim bilýäňmi? Tefsirini aýt diýdim. Şo bir göreris diýip gaýtdy, soran men çykyp gaýtdym, bir talybam bir aý bir ony men şuny soram deň urdum, ahun aga nätdiň, aýtdyňmy diýdim daga. Onda Amanjan öwrülip şa gelmä bor diýdi. Men näme boldy diýdim. Aý, sen gelip gitdiň, meň başyma düşdüle diýýä. Maňa ýok, ýok zatlar diýdi. Men ahun aga diýdim, nauzubilla men diýdim, kafir-de bolup barsam diýdim, siz meni diýdim, garşy almaly-la diýdim. Aý, bulam oňa düşünýämi diýýä. Onam aýtjak bolýanym, şon ýalak berhortlar biz gördük, bular hak bilen işi ýok. Öz ýazan kitaby-da bar ahym. Nahak bilen işi ýok. Gara şu atdan, abraýdan, gözden, dilden düşmejek bolup, şu gadym sürgüni öe sürüp gelýä. Bize mejbur bolup dogrusy ýüze çykma bolduk. Sebäbi mejbur bolup ýüze çykamyzda-da, ahunyň adyny tutsamda, sadaja Hanefi mezhebi şeý diýýär diýip, şulaňkyň asyl adyny tutsamda-ga, ýalňyşsam hem falan Hanefi mezhebi şeýle, Hanefi mezhebi şeýle diýmän duramyzda, bular hem jymgydan jemaatdan güpbülletmän durdular. Aý, Hulasa jumga bolsun, aýt namaz bolsun, bir zat bolsun, aý habarda boluň jedit jamat döräpdir ha bir zata. Onda bizde näme derdi hom çärämiz ýok ahyr aýagama boldy agam. Seň aýtýanyň gowy zat emma bu bilen biz hereket etmedile etmeýärler kabul etmeýärler. Dogry. Onam ahyr näme etmeli boldy bilýäňmi? Eý şu şu namaýendegany mejlis bolýa, şura bolýa, bir zat bolýa. Gelýärler her kim öz salahyýetlerini orta oklaýa, millet seçýä-de ahyr. Aňa falanyň lyýagaty bar diýä. Biz-de mejbur bolduk dogrusy, öz bilýän Hanefi mezhebini aýdaýly, musulman dogana kitap adres bereýli, patan, falan kitap falan sepe diýeli. Indi siz seçmeli bolýaňyz. Muňa o seň aýtýanyň gowy zat, oňa bolman galdy gynansak-da. Ýo, ahun näde? Men bir juwan oglan, dogry dämi? Dogry. Hop. Şu wagt sen bir gürrüň aýtýaň-da, men seňkä dogry diýen, hop. Ondan başga wagyzlara, sahabanylara, ýenelere gitýän-de, o olaňka-da dogry diýen. Dogrymy? Şo meselen, e, haýsy bir sahabany halaat tutup ýörmän, haýsy birine gidemde, meselen, olaňka-da dogry diýen, seňkä-de dogry diýen, hop. Men indi şu ortada galgy. Şu wagt seň aýtýan ýoluňy tutup gideýinmi? Meselen, mesal-la indi. Onda Ýarjan tagsyryň ýoluny tutup gideýinmi? Ho, hemmämizem sünni. Hop, Hudaýymyz bir, Kuranymyz bir, kyblamyz bir, hemme zadymyz dogry dälmi? Dogrudyr, hawa, dogrudyr. Wede, şu wagt sen nol Ýarmät ahun tagsyryň adyny tutýaň-da, men şu wagt şol zady gürrüň berdim, Ýamaşjadan şu wagt Ýarmät ahun tagsyryň öz oglanlaryna, müritlerine, bütin Türkmenistanadakilere men ýüzlenýän. Eger diňe birçe tarap gelip otursynda biz bilen, şa äkiz harammy ýa halalmy? Hanefi mezhepden o da sen Ýok. Ýa men bir kesme aýdaýyn o da Hanefi mezhep boýunça şoly getirsinle biziň gürrüňimiz ýok. Sen haka ýetjek bolsaň men soramda gelmeýärle. Sen barda sora. Ýa men ahun tagsyryň kylgyn her kim bolsun. Aga Hajy ahun diý maňa Hanefi mezhepden ýazyp ber diý. Men köketjek ýerim-de bar-ha diý. Sen menden sora men saňa ýazyp berýän. Hanefi mezhebiň doly kitabyndan üstüne mohrumy-da uraýyn, adym-da ýazygly, niräk eltseň elt aga Hanefi mezhebiň darül iftalaryna, eger şoňa ýalňyş diýseler, men kabul etjek. Sen indi aýtjak bolýanyň sen kimiňkiň dogrusyny egrini bilmäni bir başga bir zat ýok. Biz Hanefi mezhep haýsy bir zat Hanefi mezhepde bar bolsa maňa ýazyp ber diý şoňa. Ýazyp ber diýseň şonda belli bolar nämäň näme. Ha, dogry. Müde galmaz. Tamam. Ahun näde? Ýa men men tenha narahatym bilýäňmi näme? Şu biziň öz ahunymyz bar-a, biri-biri bilen öz muşkelini hal edip bilmeýär. Fakat şo, ýogsa meselen bir hiç zadym-da ýok, muşkelim-de ýok, düşýäňmi? Fakat şo narahatym biziň öz Olahanymyz öz zatlaryny hal edip bilmeýär, özleri biri-biri bilen oturyp, Dige şu fezaýy mejazyda ýene-de, şony her näme etseň biziň zadymyza gowy däde. Göde, seň aýtýanyň kabul, men-de ýüregim agyrýa. Biz eger alty bolup agzymyz ala bolsa, bilýäňmi, biz alty, alty bolup agzymyz bir bolsa biz barahym asmandakyny gaçyrjak. Eger 60 bolup-da agzymyz ala bolsa agzymdakyny gaçyrjak. Ony men düşünýän-ä. Ýaňky seň aýdanyň-da, saňa aýtdym-a ýaňky saňa aýdan. Şo ýoly bir sürjek bolýas, etmeýärler-de, biz näme edeýli ahym. Ondan soň ýene bolsa bir zat bellede gal. Ahun mollaň aryna yhtylafa düşmeklik täze tapylan zat däl. 118-nji aýat, Sure Hudy barda oky, Allah Taala, Ve la ýezalune muhtelifin, hemişe bölek-bölek bolar durar diýipdir. Pygamberimiz-de ýehudiler 71 bölek boldy, mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 70 bölek boljak diýipdir. Şu bölek-böleklik Hezreti Syddygyň-da wagtynda boldy, Hezreti Osmanyň-da wagtynda boldy, Hezreti Äliň-de wagtynda boldy, Ymamy Gazzalyň-da wagtynda boldy. Şoňa meňzeş Rahym, ol ýaňky Jelaletdin Rumyň-da wagtynda boldy. Hemişe bölek-böleklik bar. Şu bölek-bölekligiň içinde hä, pygamber 70 bölek boljak, diňe bir jemaat hak diýipdir dämi? Şu biziň duýgymyza görä, ähli-sünnet we jemaat, maňa-da hanefi mezhep. Şu hanefi mezhebi sorap tapyp, biz öe gitmeli bolýar. Başga çäre ýok ýani. Hemmesi hiç wagtda bir bolmaýar. Näme bir bolmaýar bilýäňmi? Men owal hem mysal urdum. Ýedi dogan, ýedi aýal dogan. Hemmesi bir eneden dünýä gelýär. Bir göwreden ýatan, iki göwüsden süýdemen, bir eçer maşgalaň adamlary. Ene-atasy bir. Emma şo enäni eken biriniň ýanyndan gara saç gelýär, biriniň ýanyndan sary saç gelýär. Olar soň oňşan akla, mirasa oňşan akla näme diýip? Nebsine bürenakda, hakyna kaýyl bolanak, dogra duranak ki dogry. Wagty ýedi dogan, ýedi aýal dogan haka durmak, durmaksyzlykda bar oňuşmaýan bolsa, biz ahunly-da şu forumda, bize-de haka durýanymyz bar, nahak etýänimiz-de bar. Şu ahunlaryň hemmesi ol güdä ki. Onuň üçin aýtjak bolýan, siz ştada seçmeli bolýar. Siz seçmeli ştada. Millet seçmeli. Haýsy ahunyň alyp barýan hak. Aňsatjak ýol göde, haka ýetjek bolsaň aňsatjak ýol. Doga ediň, ýa Alla meni hidaýat et diýip. Men seni aldap başararyn, Hudaý seni aldamaz. Sen-de Hudaýy aldap başarmarsyň. Alla saňa özüne ýalbaryň, ýa Alla meni hidaýat et. Ýa Alla meni haky kökez, dogryny kökez, ikilenjiden-de haýsy bir sorag bolsa, maňa Hanefi mezhepden ýazyp beriň diý. Bizden soraň, biz ýazyp bereýli. Olardan-da soraň, ýazyp bersinler. Bir gör haýsy dogry gelýär şoň. Men ahuna kökejek diý eltip diý. Eger sen şony aýdaňy ýazyp berse, Haklygyna delil. Ýazyp bermese, haklygyna delil däl. Ýaňy arada-da şol Ýarmät ahun Tazynyň hakyna keplämde, adyny tutdurmaýyn bir bende geldi maňa şeýle-şeýle, men hak bolsa tabyg, mende din sadece diýdim. Biz-ä aýtdyk, jogap bermediler. Sen bar-da sora diýdim, özlerinden, nezerilerden özi. Sora diýdim, şu äkli siz goýupdyrsyň öýüňizde, şu forma häk edip dursuňyz, Hanefi mezhepde nirde bar? Bir gün geçdi, üç gün geçdi, bäş gün geçdi, ýedi gün geçdi, bir aý geçdi. Wagtly-wagtynda habar alýan-a. Ahyrda, Git ýokma sen kafir diýip goýberdi maňa. Men-de näme bolýa musulman dogan diýdim. Ýöne diýdim ertir kyýamat güni diýdim, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Şi bilen ýakamdan tutaryn diýdim. Ki sen gelip kafir diýip aýtýaň adama diýdim bilýäň. Onam sözümiň gysgasy diýdi başga gödeşip durarlar ha. Haka ýetjek bolsaňyz doga edeýli, Hanefi mezhebi bileýli. Haýsy bir zat bolsun. Şu wagtda men zenanaň ýüzüni örtmeli diýýän. Men saňa Hanefi mezhebinde ýazyp bereýin. Men öz zenanam-da örtügli, gyzym-da şeýle, gelnim-de şeýle. Hop, men şindi mezhepden görüp aýtdym, özüm aýdamak. Men şu wagt namähreme salam bermeli däl diýen aga. Ýaş gelin, ýaş heleý maňa salam bermeli däl, men olara salam bermeli däl. Men Hanefi mezhebinde şony ýazyp bereýin saňa. Emma bulaňkyň bolsa özi ahunçylyklarynyň özünde heleý erkek gatyşyp dur, bilýäňmi? Hop, heleý bolýar-da inşallah.